بسم الله الرحمن الرحيم أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم صدق الله العظيم. Huday Taala'nın büyroğu ena taňa ýagşylyk etdi. Ýaňja Qarijan okuyup geçdi. 8-nji aya Sure Ankabut'ta. Ena taň diýennedik gelin. Emma ena taňda bolsa, günä bilen büýürse başarmarnydy dur diýipdir. Sa'd diýen sahabaň enesi 3 güýjüni iýip içmändir. Hay oglum diýipdir. Dini İslamdan çykmasaň men iýip içmerin diýipdir. Muhammedler hay oğul diýipdir. Dini İslamdan çykmasaň men iýip içmerin diýipdir. 3 güýjüni iýip içmakşymahal diýipdir. Dogry Qur'an-ı Kerim'iň gürrüňişi. Oham Sa'd aýdypdyr, enejan diýipdir. Iýip içibe diýipdir. Ýöne bir wagtda diýipdir, häzir janyň bir däne diýipdir. 100 däne janyň bolsa, yeke janyň çykyberse onu da öwürülmerin men dinimden diýipdir. Aziz dinim ak ýolumdan öwürülmerin. Sen aýtam gelbi diniň içine diýipdir. Hudaý Taala ýanky sahabaň edeni işin täýid edip berekella berip aýat diýipdir inhe. Wa wasaynal insana biwalidayhi husna. Biz insana wezife etdik, en atasyna ýagşylyk etmeli diýipdir. Ýöne günä bilen mirde en atasy bolsa etmeli diýipdir. En atasy bolsa da ýüze galmasyn diýipdir. Diýennetmesin, ýene ýagşylygyny etip geçsin. Ýöne günä bilen miranda diýennetmeli diýipdir. Ine en ata barada şeýle bolýan bolsa, başga ýerlerde ýöne öýüň allap, günüň güýmemek bilen ol ýüze galan adamyň menen bile hesaba bermeliler. İşte yeke jogap bermelidir. Ey dostlar, yeke sataşmalar ha. Yeke hesap badır ha. Yeke kitap badır. Men oň ýüzüne gallym, ay men zenanamyň ýüzüne gallym, doganymyň ýüzüne gallym, adamymyň ýüzüne gallym, dostumyň ýüzüne gallym, delila bolýan nädir? Hulasa bizim wezifämiz dinimizde gaýym durmaly. Bir wagtda inha hud Qur'an-ı Kerim'de var. Ay durmayan men diýany bilen, ay bijirip bolor diýip diýany bilen, Hudaý Taalaň büyrondan çykany bilen çykasy näme? Oňa Hudaý Taala jogap beripdir. 4-nji aýada Am hasiballazina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun man kana yarju liqa'a Allah fa inna ajala Allah la'at wa huwa as-sami'ul 'alim. Aya güman edýämi? Hudaý Taalaň büyrogundan çykýan adam men Hudaý Taalaň elinden nejat tafar mykadip. Ey dogry Qur'an-ı Kerim aş dostlar. Em hasiballazina ya'maluna as-sayyi'ati aya günah edýän adam hyýal edýämi? Ey yesbiquna min Hudaýyň elinden açyk gider mykadip. Ey mundan maşy wagt berek ki adama. Ýene bir gede gaýdyň. Em hasiballazina ya'maluna as-sayyi'ati Hudaý Taalaň büyrondan çykýan adam güman edýämi? Puç hyýal edýämi? Öz ýandan özüni allak edýämi? En yesbiquna min Hudaýyň elinden gaçar mykadip sa'a ma yahkumun. Ey nagadar teleke hukmedýäti, nagadar men akly ýok, yeke maňa tataşmaly bolar ol adam diýipdir. Bir wagtda bir adam bir arasda imanly zenanany Allah beýdip şey diýip bagyşlan zynagy razy etipdir. Bir halwat bir öýüň içinde. Bay ýanky zenany razy bolmajak bolupdyr, ýanky adam men razy etipdir zynaga. Bolýa diýipdir ahyry.
Oham adam aýtdyr gaflary gulplanna diýipdir. Denany bolýa diýipdir. Yortup imanly denanymışdy. Hudaýyny taniýan adammışdy. Gaflary gulplaşdyrypdyr hemmesini. Oham ýene öwürlik gelipdir şu barmaly otağa. Bir gafa güýjüm ýetmedi diýipdir gulplamaga. Aslında şeyli gulplayacak bolmadı diýipdir. Heýse gafol diýip türüpdir ýanky. Hafa adam, zalim adam. Onu oturanna aýdypdyr, ýok otura diýipdir. Men aýtýan gafim bu otoklar gulpladym diýipdir. Özümiz bilen Allah Taalaň arasynda gafin gulplap bilmedim diýipdir. Her ýerik bardım, her jer etdim, Hudaýy kökezmejek bolup, Hudaýy Taala biziň zanamyzy görmesin etjek bolum, bolmady diýipdir. Meňe elimden gelmedi, sen elinden gelermiş diýipdir. Derbeste beruye khud zemerdum ta eyt ne gösteret mara derbeste çe sudu alimul gayb danaye nehanu aşkara diye Hazreti Sa'di aleyhirrahme gafini yapmalı falani göramasın dedem göramasın oğul göramasın qid göramasın falani göramasın deyip vah gafini yapanın peydası yok deyiptir için daşın bilip duran Allah Teala hadır nadir kim deyiptir mene deyiptir himme gafini yaptım deyiptir emme bir gafy var şonu her jere yapjak bolum başarmadım deyipdir görmer ýal etjek bolum bolmady deyipdir ýanky adam şun kefine müteessir bolup odal bu kadar ahun olaman kefine wagzlanmadyk adam indi bir imanly denanaň hakykat aýtýan kefine müteessir bolup ölünçe tobaň içinde bolup bir çyn Hudaýyň dostlaryndan ewliýa adamlardan boldy diýe